Türkmenistan'ın paytaxtında şuun gün çilim diňe hususy dükanlarda ogrin ýoldan satylýar. Munyň bilen bir wagtda çilimiň bahasy ortaça hatapdan 40% çemeti ýokurlandy. Kanuny goraýjylar köçelerde çilim çeken we çilim dilegçiligini edýän adamlara gödökçülük edýärler. Adatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysynyň 5-nji noýabrda habar bermegine görä, şuun gün çilimi şäheriň diňe sanlyja hususy dükanlarynda satyn almak mümkin. Çilim diňe bir belli dükanlarda şol sanda Aşgabatyň bir kararlyk etrafynda parahat etrapçysynyň sanlyja dükanlarynda satylýar. Çilimiň bahasy barada edilende döwlet tarapyndan resmi derejede import edilýän we gutusynda türkmen dilinde ýazgy we reklama suratlary ýerleşdirilen çilimiň bir gutusy 78 we 82 manada aralygynda. Bu çilimiň hilipet, hat ýokary hilli daşary ýurtly çilimleriň bahasy 105 we 130 manada aralygynda diýip habarçymyz aýdýar. Türkmenistanda ortaça aýlyk 715 manada barabar. Habarçylarymyzyň sözlerine görä Türkmenistanda çilimiň bahasy soňky bir aý golay wagtyň dowamında ortaça hatapdan 40% şemeti gymmatlapdyr. Bu ýagdaýda çilimi bir-birden satyn almak tejribede hem ýaýbanlanýar. Emma bir-birden satylýan çilimiň bahasy hem ýokurlanyp şu gün Aşgabatda iň arzan bir çilim 5 manada durýar. Şeýle-de elde ýatalan temmäkiniň we natyň bahasynyň hem ýokurlananlygyny habarçylarymyz belliýärler. Türkmenistanda natyň we elde ýatalan temmäkiniň sowdasyna gadagynçylyk bar. Bu sowda gizlin ýoldan amala aşyrylýar. Türkmenistanda resmi çilim sowdasy we importy doly döwletiň gözegçiliginde saklanýar. 2017-nji ýyldan bäri çilim sowdasy Sowda we Daşary gatnaşyklar ministrliginiň garamagynda. Türkmenistan üçin daşary ýurtlarda öndürilýän çilimiň hiline Saglygy saklaş we Derman Senagaty ministrligi we Türkmenistan dartlary döwlet idarasy gözegçilik edýär. Şol bir wagtda döwlet dükanlarynda çilim soňky 2 ýylyň dowamında wagtal peýda bolýar. Soňky ýedek çilim oktýabryň aýagynda we noýabryň başynda jemi 4 güniň dowamında sanlyja sagatlap satyldy. Bahasy 25 manatdan. Her adama bir gutudan satyldy. Nowatlar dükanlaryň arka tarapynda boldy we çilimiň sowdasyna polisiýa hem howpsuzlyk bulyklarynyň işgärleri gözegçilik edip kameralara ýazgy aldy. Dip Azatlygyň habarçysy gürrüň berýär. Munyň bilen bir wagtda hususanda paýtagtda köçelerde çilim dileýän adamlar ýygy-ýygydan duş gelýär. Çilim dilekçilerine we umuman köçede çilim çekkenlere garşy polisiýa tarapyndan çäre görülýär. Şuun gün 2 adam bolup bir çilimi satyn alyp jaýlaryň arka tarapynda çekip oturan adamlary gören polisiýa olary saklaýar. Käte raýat eşikli adamlar gelip olary polisiýa kitjek diýär. Şeýle-de awtoduralgalarda öz ulagynyň içinde çilim çekip oturan adamlary babatynda hem çäre görülýär. Polisiýa kitmek haýbaty bilen olardan 10 we 50 manat aralygynda jerime alýarlar diýip Aşgabatdaky habarçylarymyzyň biri gürrüň berdi. Türkmenistanda açyk satywdaky çilim gytçylygy 2017-nji ýyldan bäri dowam edýär. Döwlet dükanlarynda bir näçe aýdan bir gedek çilim satylanda uly nowatlar basawaslyk döreýär. Soňky 2 ýylyň dowamında çilim sowdasyna resmi çäklendirmeleriň bir näçesi ýerdilipdi.